hormatly vatandaşlar. Şu 2023-nji ýylyň 30 maý hepdäniň hem Sişirme güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformanyň kanallarına. Şu gün bilen gepleşigimde ine Serdar Hojanipesova. Serdar hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün biziň temamyz Farhat Meýmankuliýew boýunça maglumatlar we Farhat Meýmankuliýew boýunça mediada bolup geçýän ýa-ni gurrunlary we şo ýerden çykan soralara jogap bermek. Gelin men size ofisial maglumatlaryny düşündireýin. Şu günne ine ikinji gün 30 maý güni 11 günde näme bolup geçdi we haýsy netije biz getip bildik. Gelin şu zatları seýelim. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly 19 maýda akşam saat 21:00'da töweregi Farhat Meýmankuliýew we ýanyna 3 adamy tutsak etdiler. Ýani Istanbul vilayet polisiýasynyň awur bölümi gelip tutsak etdi. Şo ýerde tutsak edilenler ne order bardy, ýani öý barlamak üçin hiç zat ýok, şonda da öýler barlap, şolar kanun bozup gitdiler. O zatlar soň İçeri işler ministrleriňe belli boldy. Ondan soň Farhady alyp gitdiler, dopros etdiler akşamlyk, ýagny muny Tuzla şäherine, Tuzla deportasyonly kampa goýdular. Tuzla deportasyonly kampdan ine aktivistleriň bir bölegi advokat tutup, ine şu advokat diýämiş, ine dokument hiç ýok, ýöne görüpdir. Mümkin dogurdur şol. 20-nji maýda şo ýerde deportasiýa edildi diýip maglumat bar we şo ýerden ýani Farhat Meýmankuliýew çykyp gitdi diýip ýani maglumat bar. Mümkin akşamlyk alandyrlar, goýandyrlar, şo ýerden çykaranda deportasiýa diýip çykandyr, mümkin ýene de polis bölümine barandyr. Ýöne Farhadyň topory, Farhadyň öňden bäri işläp gelýän topory we ulun adwokatlary 2,5 ýyldan bäri şol işläp gelýän halkara adwokaty we ýöne tutulan adwokat soňky wagt ine şolar tasdikleýär 20-nji maýda, 20-nji maýda, 22-nji maýda, 23-nji maýda adwokatlar Farhady görýär. Oňa eşikleri, pullary, çilimleri geçirýär. Adwokatyň öýüni berýär, öýüni geçirýär we 23-nji maýda ýani Farhadyň toporyň olanlary görýär, şo polis bölümine getirilendir. Diýmek sonra ýa-da gidipdi. Indi şol 23-nji maýda saat 16:00 töweregi, 14:00'a getirdiler, 16 saat 00 töweregi Farhady şol 2 saatda adwokat ýany goýbermän, şo güni imенно şo güni goýbermän, ine deportasiýa gidýär diýip boldy, siz gerekkä deportasiýa akdýar diýip maşyny minip alyp gidýärler. Maşyny minip alyp gidýärler. Ýani Farhadyň topar gidýär Tuzla, barlya. Olam diýär, ýa Tuzla gidýär, ýa aeroportda gidýär. Tuzla bar götürür, o ýerde ýok. Aeroportda bar götürür, o ýerde ýok. Ondan soň ofisial ýagdaýynda ýüllenip şo ýerlerden hat alypdyrlar. Pograniçniklerden, ýani polis bölüminiň, aeroportyň we şo ýerdäki aeroportyň öz bölüminiň şu ýaly şerhetden geçmedi, şu ýaly adam uçmady diýip ýani spravka atdylar. Bu spravka näme diýen, ondan gerek bar. Men size düşündürün. Şol maglumatlary alan soň adwokat işlerine bir ýaly söze ynanmaýar. Ol dokument bilen gidýändir. Dogry düşünün. Ine şu spravkalary alandan soň indi adwokat Farhadyň 23-nji maýdan başlap goýberilmän soň 23-nji maýda ine şu topor güni Ankara gidýär, şo ýerde öz kanunlaryny we Farhadyň haklaryny goramak. Ine şol barýa şol gurulmalar birinji olar barýa içeri işler gurulmasyna barýa. Onuň o ýerde ornatlar bilen duşýar. O ýerde ýok diýilmeýär. Farhat ýok, bar diýilmeýär. Bolýa biz görüş çözür diýerler. Ondan soň bular baş prokuratura barýa. Ondan soň adalet ministrligine barýa we şo ýerde ardalar goýýar. Polisde, baş prokuratura hem ýerde ine şu ýaly 23-ne alyp gidildi. Bizden soragysyz deport diýerler, bu hiç ýerde ýok, biz tap bilemok we bize mümkinçilik berilenok Farhat Meýmankuliýewiň
haklarını goramagyny bizim ofitsial hatlarymyz bar, öňden gelýän notarialny biz şoň atladyk diýip. Ine şoň esasynda şu adamlar hereket etdi. Indi şu wagtda bular barýa UVKB diýede upravleniýe, ýani ONuň upravleniýe adam hakları boýunça upravleniýesi bar Ankarada. Ine şoňa barýarlarda aýdýarlar. Ol aýal 23-üne gün jaňa diýdi, 24-den 23-üne men ýadymda ýok, men efir etdim göni. Derrüw efir etdim şol çykarlan soň. Gün jaňa diýä İçeri İşler Ministrine derrüw ýanky ol aýaly, soňky aýaly goý berýärler. Men ýalňyşmasam gyýlar bul. Şonu goý berýärler. Onu goý berýärler de Farhat boýunça spravka berýärler. Ofitsialny spravka. Format Meymenkuliýew 23-nji ýanky maýda 16:45-de plan polis bölümine girdi diýip registrasiýa edildi diýip şoňa spravka berýärler de köşüşdirýärler. Ondan soň ýürükde şonu barlamak üçin olanlar gidýär. Men onu aýtjakkan. Olur gidip barýarlar şonu. Indi şo ýerde indi prosedura gidýär-de, bir adam saklansa şonu dirňýärler. Derňe prosedurasy gidýär. Şu derňe prosedurasyny bir bolan zat adwokatlar 23-den başlap Farhadyň ýanyna goý bermýär. Ine şol sebäpli şu derňe prosedurasy dogry ýolda gidenok diýip şol arzalar bar. Ve o ýerde bir topor ýanky kanun bozuldy. Birinji Farhad deportasion lagery goýmak, kampa goýmak gadagan. Tä eline şol UVKB ONuň beren tasdiklanan registrasiýon nomerli Farhat Meymenkuliýew halkara gorowynyň astyna diýip dokument bar. Ona görýärler de şonda da on haklaryny bozup ýanky nime deportasion lagery goýulýar. Ine şo ýerde bozuldy, obüsk edildi bozuldy, adwokat goýbermediler bozuldy we bir näçe ýa bozulan kanunlary adwokatlar resmi taýdan arda goýup ýanky ministersiýana goýdular. Hemme ýerde de hemmeler şokda. Bu ýalda bolup geçýärni şokda. Hemmeler İçeri İşler Ministrine basyş edýärler. Şu medelen tiýden çök. Hatta baş prokurorum şunu täzin ministrle uğradyar, derrüw uğradyar. Bular barıp 30 minutda ministrlen duşýarda, ministrem tasdikleýär, biz çözer. O ona aýtmady ýa-da nimetmelerle biz çözer diýip boyun alýar. Indi şu zatları men size aýdýan, men size bir kiçik video görýän. Şu aýdan zatlaryň barada watandaşlar. Şunu oglunyň şu toporun, Farhadyň toporun edýän zatlaryny maňa baryp şu ýerde videoda ýanky priýomda oturup registrasiýon nemäni görkezip ýanky resepsiýony görkezip jaýyň ýüzüni görkezip maňa içinden video çekdirýär ýöne ministriň ýanyna baranda video çek bolmaýar. Adwokatlaryň dosiýelerini hemme zatlaryny men videoda gördüm. Ine men size bir video görkezýän. Ine şuny dara men ýalňyşmasam häzir görürsiz şu adyny. Hop. Goçedara solaýmasa şul. Şo İstanbul'daky Goçedara hemme bilýän muny. Nide diýeni köpüsi bilýär. Ýok, bu İstanbulda, bu Ankarada. Ankaradakymy? Ankaradaky, howa, ine Goçedara, ine gowy ýazyldy. Maňa aýtdylar, men ýa adyny tapmadym. Ine Goçedaraň häzir ine ministrine ine bardylar. Şo ýere baryp, ýanky şo ministrligiňe Goçedaraň ýolbaşçy bilen duşdurup, olam habarda ekeni, olam şokda. Şoňa arda ýazdylar. Onu da arda ýazdylar. Ine bu ikinji gurama baran ýerleri ine dedim. Adalet ministrleri. Yani şu adalet ministrliğine bardylar. Şu videolar edilip bir günde geldi ýanky. Bular ılgap edýärler, hemme zatlar töwelim bolsa.
Ve şu priyomlukna var, maňa videolaryny görkezdiler. Bular hereket edýärler. Şu Adalet Ministrligi şu Adalet Ministri bolmaşyn. Ine barýarlar, şunda şo ýerde ýanky gepleşikleri Adalet Ministrligi edýär şol. Şoňa baryp ýanky duşuklar geçirip arda ýazyp resmi taýdan adwokatlar töwerme. Ine bul İçeri İşler Ministrligi. O ýerde ýanky prohodnoýda kameralar baryp bolanok, ýöne içinde bular girlenip çek görkezdiler açyk ýanky nimede. Inde giýerler. İki gerek bardylar, Burunmasar we ministrliginden duşdular. Ine ünt beren hormatly watandaşlar, ine bular OONuň bölümine bardylar. Ine şu ýerde ýanky adresi we nomery we şu kartçyka berilýär. Baranda registrasiýa edilýär, kartçyka berilýär. Soň priýomda oturýan teň nomeryň ýazylsa sen içine girmeli. Ýanky baryp duşuga girmeli. Ine şol diýänim OONuň ine adam hukugyny gorýan Ankara'da bölümün ýolbaşyny ýanyna girdiler. Ol aýal ingilisçe bilýär, türkçe bilýär, ýanyna terjimeliçiler we adwokatlar bar. Olum işleýär şu mesele boýunça. Hormatly watandaşlar, ine biz köp sady görkezip bilemdik, ýöne ine şonuň baranlygyny, şonuň işleýänligini siz gördüňiz. Resmi taýdan dokumentler elimizde bar, ine şu dokumentin esasyny biz görüşýär. Şonuň üçin olar görkezmäniň gowy, başga tarapy, bir tarapy polis, bir tarapy goçedara, bir tarapam ýanky konsulluk. Üç tarap bilen olany görüşýär. Şonuň üçin polis bölüminde bir topar ýagny biýdürünçilikler boldy. Goçedara biýdürünçilikler boldy. Sebäbi o ýerde de olar almalydy. Karar ýok, zat ýok, almalydy. Ve şo sebäpli ýanky uly işler açyldy. Ine şo sebäpli inni başlady. Oňdaşyndan bir näçe adwokat gurumlar ýürüýte, internasional olar bilen işläp ýörler, bular gaty işleýär. Men günne bular bilen 2-3 gezek görüşip durna, buların edýän işini görýär. Ine Türkmenistanyň Ugalon kodeksyny teljeredik. Türkmenistan konstitusiýasyny teljeredik. Farhady näme sebäpli ýanky alyp bolýar, adet bolýar. Olar bilen teljerep dur. Farhada bir uly bir Ugalon iş açyp bolanok. Farhada ştraf et bolýar. Farhady ýanky nimet bolýar. Ýanky suwda çekip jogapkärçilik çekip bolýar, ýagny videolar aýyrmak, ştraf tölemek, mümkin bağışlama toğramak, ine şo zatlar et bolýar, ondan beter zat et bolmak. Indi watandaşlar, indi muny näýe suwtda bir tarapy bir zat aýdar, beýleki tarap beýleki zat aýdar. Şo suwdyň çözgü bolany egerde biz arza bolmasak, onda biz gidişer suwd bilen. Ine şo ýaly bolmaly, prosedur bolmaly. Indi genin biz dowam edelim nese ýanky ýagdaýlary iýini görüň edeýin. Ine şu ýaly soňky gezek biz Farhady 23 maýda 16:00 ýitirdik. Ýitirdik diýenim gidenok. Ýöne şonu polisler akitde aýlanyp ýene de addeleniýa talypdyrdy. Ine ministriň bolu bilen ýürüýte spravka berildi, bize däl. Ona berildi. Ine şu ýerde soňky registrasiýasy 23-ne 16:45'de. Ine şol spravka da işe ýanky nime bolup gidýär, dokument bolup gidýär. Ine şu ýaly men şundan beter resmi taýdan hereketler aýdylamok, olanlar giýjegini işleýär, gaty işleýär, berekella diýin.
Olar jany bilen düşündürýär, maňa aýdýan da bir topar mediada nimeler bar, biz düşünemzok, adamlar bize kömek edenok diýär. Bir maddi kömek aldyk diýär, 2000 lira, 2200 lira aldyk diýär, başga da alamzok diýär. Diňe bize söýgärler, diňe bize Farhat tutturdyňyz, öýtdiňiz, beýtdiňiz. Olar diýär, biz bir näçe ýyllap Farhat bilen işledik. Çay çöregi içdik, nime, bir topar bolduk, hiç tat diýmediler. Gel indi Farhat tutulanyny biz Farhat düşman ekenik diýerler. Menem diýdim, o zatlar türkmençilikde bar. Siz gaty görmeliler. Her hili versiýalar zatlar nimeder? Hakykat kaçanla Farhaty biz çıkaralmady da, Farhat tapalmady da, ine şonu hakykat açylar da durmuş bolýar, wagt bolýar. Kim dogry diýdi, kim näme dogry diýdi. Şonu öwretdi. Şoň üçin göwüň apdyrma, iş durmalylar. Giýje uny yürümeli. Biz mass mediada gorar Farhaty siz hereketlerde. Men gün aýtdym. Bizim ýagdaýymyz ýok, size maddi kömek etmäne. Men halkdan her gerek çykyş ýerlerine soraýan, olar mejburet bolanok, berilse berer, berilmese bermez. Özüňiz götürmeli bolsaňyz diýen, olar aýdýar, biz mertlerçe götürür. Farhat tapylsa tapylmasa da kansa gider. Gerek bolsa Türkmenistan benim da kansa gidişert ýaly. Dogry ýaly. Bizim toparmadyň oglany biz dogan ýaly bolup gitdik diýär. Garnaşragam bolýar birine şoň Farhat. Şoň üçin ine şeýle ýagdaý. Oglanlary günäkärlemek edil şu pursatda. Men öň edilen zatlary goşlamak. Edil şu pursatda gaty ýalňyşlyk garýan mene. Ne şu ýaly. Ine men size başga bir zat aýdyn, ine nähil şu bolmalysy. Egerde Farhaty prosedura boýunça tutulan bolsa, Farhat tutulan bolsa, şoň prosedurasy nähil bolmalygyny aýdyn. Ondan bir deňeşdirel näme iksan versiýa bar. Ine biziň aýdýan maglumatlarymyz, ofisial resmi taýdan alan maglumatlarymyz we ine halkyň içine ýaýran versiýa. Şonu deňeşdirel. Birinji hakykatda näme bolmalygyny seredeli, ondan näme bolup geçýär we näme versiýa bar, onan deňeşdirel. Ine dedim. Prosedura boýunça Farhat Meymankuliýew 20:00'da 5-nji gün akşam tutan bolsalar, onu mümkin giýjeti bilen prokuror nimeler işlendir. Şunu ýa tutmak üçin prokurordan bular ruhsat almaly. Birinji. Ine şu ýaly bir podozrenie bar, arda bar, biz şunu taklamaly, şunu wyýsnýat etmek üçin, ýa-ni dol serjelemek üçin. Prokuror şoňa ruhsat berýär. Şonu saklaň diýip, ýöne tutuňda iý berin diýip beren ok, prokuror hiç wagt. Sebäbi ertir tutuň ona prokurorum jogap bermeli. Prokuror diňe ruhsat berýär, şonu saklaň ve derňe edin. Çynmy şo diýilen zat? Çyn bolsa, onda men ikinji ýa-ni ruhsaty bererim. Diýip ikinji netijeni bererim diýip, ine şu ýaly prosedura şol. Hemme döwletde şeýle. Ine şu adamlar alýa awurlar, hiç ýeri çasny kampaniýada däl zat däl. Polisler. Hiç bir çasny kampaniýa gelip bir ýerini tutup polis bölüni akitmeyene haky ýok. Hiç ýeri haky ýok. Absolutno. Diňe polis zadержание etmeli haky bar. Çasny kampaniýa egerde ýa-ni bir adam dünýäde terrorist bolsa, bir topar dünýäde onu tutmagyna karar çykaran bolsa, onu da o karar çykarmak üçin plança pul berilýär diýip ofisialna aýdan bolsa, onu çasny kampaniýa şol berilen karar we hökümetiň soraýan kömegine goşulyp biler özi. Başga pursatda mümkinler. Şoň üçin çasny kampaniýany aýryň. Polisler geldi, ýa-ni nimäni görkezdi, zadержание boýunça prokurorluň rüşeňetini görkezdi. Ýöne şo ýerde obısk edipdir, onuň haky ýok eken. Diňe Farhaty alyp gitmeli eken. Şoň üçin beýle küçükni goýberdiler, Farhaty sakladylar. Inni aldylar 20:00'da. İýerden 9-da 10-a samolyot bar. Eýem urutdylar diýerler. O mümkinler. Giýjeti bilen derňe işleseňem, ine mysal üçin derňe etdiň. Bir giýjede ine men Serdardan soraýyn, Serdar. Şu ýaly daşy ýurtdan adamy terrorizm ýa ýene bir zat diýip obwiniat edýän bolsalar, 20:00'da tutup 20:30'da adliýene ilten bolsalar, ýerden 9'da samolyot, 10'da samolyot bolsa 6-7'de çeldi.
şunu ýanky dirňe uturup bolýan, uturup bolmak. Şunu aýtsana sen. Mümkinler Murad ağa. Böyle Türkiye ýaly ýurtda polisiýa nähili ýöreýär, sud nähili işleýär, prokuror nähili işleýär, hemmeten gowy bilýär. Için Murad ağa üstüne komentary berip oturjak-da siz dowam edeberin. Okey. Men diýjek bolýanlarym, şu iş tercüme üçin Farhadyň videolaryny görüp bir-birinden feljirenmeli. Bilýärmi şol zatda? Feljirap netije çykarmaly. Ine şol следователиň işi şol. Onun bir günne ýanky başlan 22:00'dan başlap ol 6-da 7-de oturmaly. 8-9 saatda mümkin ýa-ni. 8-9 saatda näçe video görürsiň sen? 10 tane video görürsiň, kelleň çişkiler durursyň. Onun netijesini hem bilmersin tek. Ya düşünürsün o kim? Onun planı DNA etrafının planı yani kim ol? O DNA etrafı neydi deyip sonra olur. Onu düşünün sen vakt yere o da. O mümkün ne? Şunun için Farhady esasy edilýän abbenine şunun çıkışlarını. Diýmek şu çıkışlarını analiz etmeliler, tercihlemeliler. Şunun için ol mümkün ne? Şunun için ol giýilýär wagtynça akşam goýýarlar. Ertidenim altta ýalar Tuzladan. Yani derňe gidip durmalylar. Derňe bizim maglumatymyza göre gidip dur. Entegem. Ine şol prosedura şeýle bolmaly. Şunu almaly. Sülçü bellenmeli. Ya zadержание bir gidip bilýär. Ýöne sülçü başga bolup bilýär. Ya sülçüni polis bölünmeli. Ne sen sülçü. Şo sülçü alyp barýar işi. Alyp baranda işi. Ine iş aldymy? Öwrenmeli. Mümkin bir gün öňünden alandyr şol iş, öwrenendir. Ýöne bir günde öwrenip bolmaýar bu işi. 5 günde de öwrenip bolmaýar. İş öwrenmek üçin näçe wagt gerek? Приблизительно. Serdar. 7 günden 10 güne çelli. 7 günden 10 gün. Onda da iş Bir günü. günde 2 gün. Awa. Şoň hatya bir ýa strukturasyna düşüp bolýar-da. Ine ol alan bolsa, onu saklan bolsa, sonra olur, bir topar sonra olur. Onu bir günde bir gün tutup yetişmeýär. Diýmek prosedur gitmeli. Sonra ýa-da gitmeli. Şonuň üçin Farhat akdilýär, getirilýär. Ol hökümet surata deportasyon lagerinde ýatyrylmaly. Mümkin birinji gün ýatyrylandyr. Ondan görendirler, bu işi nadolga IVS'de dursun, IVS'de sonra gidip durur, çat, onu her gerek deportasyon lagere ilçek bolsaň, kampa решениýeti bolmaly. Ýene sokçak bolsaň, ýene решениýe bolmaly. Ol kyn mesele. Şoň üçin ine o ýerden çykardylar. Ýöne deportasyon lagerden çykanda iki решениýe bilen çykýan. Ya goýberilmeli, onun netije çykmaly. Ya da deport bizimkiler ýatyr 6 aýlap, 9 aýlap şo ýerde. Olar goýberene "Hawa seni boş deport der, sen açılışdyň" diýip goýarlar ama deport diýip goýberler ýöne bizim mümkinçiligimiz ýok. Sen deport etmeli. Ine hatyň 24 saat ýa 24 gün sen çık döwletden çykmaly diýip berilýär. Şeýle. Egerde şonu atmaýan etjek bolsaň, onu ýuristler bilen ylgamaly, adwokatlar bilen suud etmeli, ýa reklamasiýa etmeli. İşi bar. Özünden goçedara käme wagt edibiler. Bir iki adama yüzden. Ýöne hemmetine beýle etbilen ok. Sen bole Farhadyň işinde. Indi prosedura boýunça näme etmeli? Eger derňe guturulmasa, sülçi aýdýar prokurora. Hemme zat derňedik, indi size geçirýär. Sizem barlan, bizim derňe zadymyzy. Egerde hemme zat dogry bolýan bolsa, onda siz prosedura boýunça suwda öýüňiz geçersiň, biz işimizi gutarduk diýip şuňa ýa geçirýär. Prokuror näme diýär? Alýar. Edilen işleri bir-birden seredýär, suwtnalar dogrymy, nähil edilipdir, nähil seredýär. Bunun bir günde seredip bolmaýar. Oturur bir kepde, 5 gün oturur, taýýar eden soň muny suwda bermeli. Suwda berip indi şu prokuror suwtda garalawjy bolup, ýa-ni Farhady jeza kestirmeli, jeza hödürlemeli. Ine prosedura şeýle. Indi ünsüyorum. Bizim diýen zadymy biz 23-ne ýitirdik. Näme bolup geçýänden habarymyz ýok. Ýöne bizim informasiýamyz boýunça. İçeri işler ministriniň diýişi boýunça, ofitsial resmi taýdan, ýa-ni spravka berişi boýunça biledel onu şol 23-ne 16:45-de bir adliýene eltildi. Biz aýtmaly intek şol adliýene ýitdirdi. Biz şoňa bardyk. Şoňa eltildi diýip aýdyldy.
Ne şol maglumat resmi taýdan Türkiýede soňky maglumat. Şondan soň resmi taýdan Farhat boýunça maglumat ýok. Resmi däl taýdan maglumat bar, ýöne resmi taýdan ýok. Şoň üçin resmi däl taýdan biz gürlemäli. Resmi taýdan maglumatlary aýdaly. Indi bir versiýa bar, ýani versiýa diýenim, bir advokat barypdyr, görüpdir. Şol nimeden Tuzla'dan, deport lagerden Farhat giyipdir, 6-njy yıl bazaryna gidipdir. Deport diýip. Indi şoň esatyna Farhat Türkmenistanyň akdil diýip gep gurulma hem ýerde. Ýöne granitsadan geçmendir. Eýrana maşyny gitsede, aňyry gitsede granitsalarda ýani hökman barla bolýar. Egerde identifikasiýa etbilmeseler şoň suraty goýulýar. Mysal üçin öz kellesi açyk nemerek ýa ýene orada çoň suraty goýulýar. Egerde türkmenlere berilen bolsa, olaryň alt gaçan bolsa, onda bu iki cinayet, hem Türk tarapy hem Türkmen tarapy. Eger Türkmen tarapy ugrulak gaýdan bolsa, Farhat Meýmankuliýew onu Berdi Muhammedowyň işi gaýtdy bir tan Farhat üçin. Farhat bir uly adam däl, bir uly ýa nimetmän ho. Ol bir şoň ýanky saýrap durany Türkmenistan prezidentiniň işinden aýranok. Uly ýa risk alar ýa, onu kanunlar bozup daşyna ýanky Türkmenistanyň daşyna kanunlar bozup bu ýaly edin üçin eder ýaly ne variant. Şoň üçin ine şeýle ýagdaýlar. Oň daşyndan bizim Türkmenistany bagladyk. İWS'lara bağladık. Yok Farhat şöyle. Maglumat yok. Farhat boyunca. Türk'ten gelen adam yok maglumat. Mesela için başka at bilen ya yeni bir at bilen yok. Ini izin devam edeyim. Seyredin hormatly vatandaşlar. Men Farhat Türkiýede hökman Türkiýe diýemek ýöne resmi taýdan maglumatlary görä. Farhat Türkiýede bolmaly. Mümkin başka bir bizim bilmedik variantlarımız bilen uğurlanıp däl ýani başka hili edip Türkmenistanyň akdil birdat edilendir bolýan ýöne şu resmi maglumatlar we adamyň gören maglumatlaryna görä 23-nji çelli ol Türkiýede. Ondan soň resmi maglumatlara ol Türkiýede ýöne Türkmenistanda däl. Ine şu ýaly ýani maglumatlar bar, ine özüňiz siz pikir edin. Murat Ulanov alya ya olalya diýmän ýöne özüň maglumatlary görä serdim. Bizim diýen zatlarymyň resmi maglumatlary adwokatlaryň eline uly görüşip otyr. Ofitsialny. Onu YouTube'da görkezmäli intek. Ýa garşydaş tarapymyzda intek alynok o maglumatlary. Bizde bar. Biz maglumatlar ýani adwokatyň ruhsat berdigiçe biz görkezek. Ýöne bize ruhsat bermese biz görkezýärler. Ine şu ýaly. Indi şu meselede bir topar soralar bar. Mysal üçin men ine internetde gördüm. Ine Murat Gurbanov bilen ine şu Farhadyň topary şuny ýanky Farhady tutturup Türkmenistana akitdiler. Ýeketek gurumy Farhady üçin resmi taýdan görüşýän DWT topary. Zoom protest ettik. Derrüw çykyş edip aýtdyk. New York'ta protest ettik. Günnetide maglumatlar berip duruz. Açyk. Hiç tat gidilem dok. Aýdyp duruz. Tanqid soragyna jogap berip duruz. Egerde ýene de kömek edýän adam, ýene de agent bolup akidýän bolsa, men gülkim gelýär. Başlansa şul pikir aýtmak üçin näme derejede sen ýanky bir logika düşünmeýän adam bolmaly. Biz görüşmedik. Ya ol Farhat Topar ýeter derdi. Telefon alman. Olur maňa jaň edip ýüregi düşdüren men gönaýdyn. Öýler jaň edip Murada da kansa gidiýär. Bir günlükde şular Recep Tayyip Erdoğan'ın ýanarynda bolup oturýarlar, giýýärler. Şoňa barýarlar. Haýsy bir aktivistler, adwokatlar şuraya Recep Tayyip Erdoğan'ın ýanyna giýýär. Gidip bilem dok. Bizde ýok oraya güç. Gönül güna aýtmaly. Bizde ýok. DWT'de de ýok, aktivistlerde de ýok, pravazashniklerde de ýok oraya güç. Şunu edýär şonu. Näme üçin şunu edýän bolsa biz şunu töhmet atyp süýüp duruzmaly.
durmaly. Gaýtyp golla bermeli. Çıksın. Onsoň näme etseniz ine Farhadyň topary özüňiz düşünşiň. Ýöne şunu çykarynçak. Biz bir gollamaly. Farhat maňa da garşy köp çykyşlar etdi. Anladın? Söýmediň adam galmady. Näme agyr ýa-da düşünsoň biz näme taşlandy muny. Görüşde bir topar adamyň haklaryny görüşdi. Bir topar adamyň kömek etdi. Bizim näme görüşmeli? DWT topar her aktivist görüşýändir. Diňe Farhatda kim bolaýsyn görüşýär? Juma tapary diňe DWT ýatlýandyr. Murat Düşemow diňe DWT ýatlak gelýändir. Protestler edip. Biz görüşýär soňuna çeldi. Kim bolaýsyn? Täze adam çykdy, täze adam açyly görüşýär. Ya bul görüş ýoly. Şu ýoly gitmeli. Näde ol diýsem aýdym. Ine şu ýaly mass mediada nemeler bolup geçýär. Ine mysal üçin Gerli Kariz çykyş etdi. Mena kommentary berdim men bilen o. Ol adam killesi bilen bir problem barmy kanya. Entek bir gedegem aktivist tutulanlar çykyp gollama aňarda dursun. Üstün dubinkalyýar. Näme sebäp men diýen? Şatlyk çykyň edýän zadyny bulum edýär. Özem gomporup gowuny edýär şonu. Özem akylly sıran bolýar. Indi men Gerli Kariz öz diline jogap bereýin. Gerli Kariz bizim probit etdik sen diýişiň ýaly. Sen dialektiňde. Ruşunyan boksör spesnazda ne çislitse yok olur yaladım. Bağ olur yaladım köşlü. Taptık bağ. Yönü Farhat şonun toğrusun adına bilen o. Anlı diyen barets Hitrovka'da yok. Tim bole spesnazda yok. İnşallah bağ olsa da daşından gelip Farhat'ı ne yapıp vursunlar. Bir Gurbanul Berdimuhamedov köp söýýär. Benim söýýän. Haklarymyzy oğurlaýar diýip. Ýöne men iýdigidel şonu iýdarlak gelýän her zat edýär ýöne kanunlary falşiwe diýen prosedurany edýär şonu. Farhatda da beýlikde de prosedura ediler. O gorkor häzir Putin ýykyp durlar. O da kim ay? Onlar biläýär muň işini görýär. Oraya güýrollar Gurbanul Berdimuhamedov. Ýöne prosedura gerek kanunna. Ýetişliýär. Ol ýa-ni IWS'te onu registrasiýa etmeýän, içine salyp oraya girol almaz. O hak hiç hakkı yok. Adam tutuldu mu IWS var ya. IWS registrasiýa edilýär. IWS'e geldi mi? Sülçü bellenýär, sülçü çıkar ya, dapros edýär, goýýar, dapros edýär. Şol derine gutorynça IWS'de şol. Şu ýaly bir köp ýerlerden ýa-ni informasiýa alýar. Entek bir tasdiklap bilen yok Türkmenistan'da bağlı. Mışmışlar ba, yönü görün adam yok. Registrasiya yok, resmi taýdan iştihat yok, görünürüm yok. Ini ejeti var adı, Farhadyň. Ejetiniň adynyň familiýasyny bilenlerdir bu adam. Ejeti dänüwde. Ejeti Aşgabatda giren o. Ejeti barda men köp aýdasym beren o, onuň problemi bolamady şonu diýip. Ýöne hemme beren maglumatlary ýalan. Yine şuraya zatlar boldy. Men şahsy zatlary goşuljak ýaly. Gerli Karizm öz problemasy özüne ýetik. Menim işim ýok oňly ýöne. Mass mediada aýdylan zatlary ýalan. Ol urşuny, nime dişini aýdýa, näme ol ýanyna oturup seretdimi näme? Gapdan oturdymy? Näme çypaýdy o zatlary? Eşden bolsa, hani zapisyny görkezsin, hani görkezsin şu nimesini. Biz diýen zatlarymyň hemme nimesi suwutnamalar bar. Şonuň ýaly. Näme çypyp görkezsen o? Bolýa, ol öz işi. Ýöne şu babatda Farhada kömek golu bermän özem iki işlän bolsa, üstüne gömüp onu değerli edip näme gerek şu zatlar? Gelýär, sen bir uly adam, bir halk bir böwrek seni hormatlaýar. Sen bir uly adam, bir özüň alyp barşyňdagy normal adam men pikirimçe. Ine şu zatlary men aýtjak boldum.
Hormatly vatandaşlar, inni Serdar, men şol komentar ýazan adamlaryň soraglaryny goýaýyn. Ananyň biz şu ýaly çykyşlar idesini demelen ok. Bize hype gerekken. Bize öz awrymyz özümize ýetik. Ondan beter awry gerekken. Ol çıkıp hype etmek, zat etmek, ine eýtdik biz öňüňde oğlum biz gorap barýanmy, Farhady. Biz günne gynanýas. Şu Farhadyň ýagdaýy. Näçe bir munçyny öň çykarp bolýan bolsa, biz şu hereketleri edýäs. Biz ine siz eden zok, biz edýäs diýip aýdam zok. Her kime awry özüne gerek. Ýöne meniň pikirimçe aktivistlerim, pravzащитникlerim hemmeti goşulmaly. Goşulmasa goşulsun, goşulmasa biz onu goşulma diýip bilmän yok. Biz maslahat berip bilerdik. Onuň öz işleri. Ýöne biz birek-birimizi goramasak, bir-birinden çöplerler. Ol hak. Ine men size bir mysal getireýin. Mysalym şeýle. Ýadyňyzda bolsa, käbir türkmenler Siriýada uruş etdiler. Uruşa goşuldylar. Şolu getirip tutup Türkiýe getirdiler. Ine şolu Türkiýe getirenlerine Türkmenistan şolu alyp gitmek üçin dokumentler taýýarlap, jenaýat işler açyp bir topar iş edip şolu alyp gaýtmak üçin baryp dokument baranyna 1 ýyl wagt aldy şolu alyp gelmek üçin. Uruşda teröristler ýüzüni açyp görkezip, ýa-ni ol запрещенный terrorizm goşulyp, ine şolu alyp gaýtmagan 1 ýyl aldy. Farhat näme şol ýaly terrorizm? Ýok. Farhat çykyşlaryna näme terrorizme çağırdymy? Ýok. Ekstremizme çağırdymy? Ýok. On bar diýen zady öz bildigiçe güreşdi adamyň hakkary üçin. Onu ýani her döwletde adamlar bar. Kimde kim eýýäm elde sowuşup, ýani resmi taýdan, medeniýet taýdan görüş elde sowuşup şu tarapa geçýär. Gaharna. Öz üçin çıkıp özüne bir avantaj nimeden halka orap çykyş edýär. Bize gahary töwýär. Bize de töwýär. Näme haýçana çeli bular nime dip, dawайте galalyň, baralyň, düzeliň boldy diýip ýanky. Dogry diýär, köp zatlary dogry. Ýöne ýa beýan ediş formasy näme dogry. Men öňüm şoň çykyşynda da aýtyp gaýtdym. Şo ýaly. Inni soralar sende de vardır Serdar. Näme soralar şu Farhat boýunça bolsa, hormatly vatandaşlar, ýalın bir ekrany görkezip size jogap bereli. Biz jogap bermesek, şu soralaryň daşynda bir versiýalar dörýär, bir hili bir logika sygmaýan versiýalar dörýär. Onsoň biderek maglumatlar ýaýrýar. Bir daha da dogry düşünin. DVT topary atak edýärler. Bizim saytymyzy atak edip ýatyrdylar. Onu galdırdık da 4 günde. Taptık niye atak. Onu girip bizim saytımızı upravliyat etbilmediler. Etbilen ok. Yöne işleme de ettiler. Hiç maglumat alıp bilen ok. Saytın özüne maglumat yok. Saytın maglumatları o sayıları geçiren ýaly gizlergi Amerika'da. Onu barp bilmeýärler. Yöne şol zastavka duran saytı bir atak edýärler. Onu yatıranyň hem tok yok. Şoň üçin biz oňu bilen bolduk. Ol maglumatlar bilen ýa täzeden wasnawy etdik, ýa-ni abloşkadan duran maglumatlary. Bize her ýerden bir gut kepçe baş, ýa-ni kepleri ýeni bir zatlar çykyş edip, ana siz pul ýygnaýaňyz, siz adam rallyaňyz, ýene de bir gut dälle bir ulguş bolýarlar. Men onan düşündireyim. İstinlik partiýa dünýäde ýa hereket bolany, onuň agzalary bar. Agzalar gelende onuň agza tölegi bar. Agza tölegi töleýände sana agza dokumenti berilýär. Ine şoň esasynda sen şu hereketiň agza diýip bilersiň. Ýadyňyzda bolsa komsomolly işleriňizde komsomolskiy vznos, partiýny vznos bardy. Ine şu zatlar da şu. Hemme döwletde bar. Türkiýede de bar, Rossiýada da bar, Özbekistanda da bar. Türkmenistany gelende resmi taýdan hereket bolsa DVT we şoň agza tölegi ýygnalsa, ay bular maşennikler pul ýygnaýar. Hawa pul ýygnaýar. Gaty dogry elleşdiňiz. Hiç kim mecbur edem yok. Bizim ideýalarymyzy,
Bizim demokratik gymmatlıklarymyzy, adam gymmatlyklary golýan bolsaňyz we öz geljeňiňize ine bizim diýen zatlarymyzy isleseňiz, onu goşuň, azam bolun, kömek edin. Biz şo puly özümize aýlyk diýip alamyzok. Biz şo puly, ýani bizim çykdyrjygymyzy ýapyp biz güreşi dowam ederiz. Ine Sen gelýän pullar komissiýa we bugalter we bugalter her ýyl atçot berýär. Ony siz diýseňizem, diýmeseňizem ýuridik auditorlar barlýar. Ol norma, Ýewropada ol norma. Ondan soň komissiýa reşeýne primat edýär, nira geçirmeli. Şo komissiýa näme çözüp dalsa, ine geçirer. Eger sen agza bolsaň, senem arda ýatsaň, seni komissiýa hödürler. Şo ýerde komissiýa ýa-ni ses berip seni alsa, senem komissiýaň işleýäni sen reşeýne primat edýär. Ne şeýle? Ine bu hereket partiýa diýilýär. O Murat Gurbanow, men biz şeýle bir partiýa urjak bolýar. Murat Gurbanow bar ýok, partiýa işlemeli. Şu gün men lider, erti Serdar lider, bergun ýene bir lider, mümkin 4-5 lider bir wada bolar. Her kim öz uğruna gider. Ýani biri, mysal üçin, iqtisad siýasat alpary, belki sosial siýasat alpary, belki ýani внешне politika alpary, belki внутренне politika alpary uğurlar köp. Bile gerek şol ýa-da. Biz her wagt aýdýar, men her wagt aýdýan mena ýadadım. Men çalç biljek bagymka, gaýrat edin men ikinji planda işleýin. Hem pul kömek edin, hem ýani podдержка edin. Aktivistler goýulan ok. Men haýy diýen her gerek ýygnaklarda gaýrat edin mena ine resursumy ýani nime etdim, ýadadım, gaýrat edin. Ine dawayt çalşanyň aýlanalyň. Hatda ýygnak geçirenmede de ine maňa rol gelinçe bir topar adamlar ýygnak geçirmeli. Men diňe wajyp ýani bir nimelerde ýygnak geçiren galany ine aktivistler ýygnar. Maňa da zor berýär. Gerek bolsa söýýärlerim. Gerek bolsa talap edýär. Jogap bermen bolýar. Çekerim ýok. Bolmasa hususy adam bolýar. Hususy adam bolsa hemmesi gider. Näme gerek maňa? Men ýeki özüm başga jaklarym ýok. Men şeýle. Şoň üçin hormatly watandaşlar, mümkin biz ýalňyşýandyr. Farhadyň meselesinde. Resmi dokumentlere ynanyp, ýani bular Türkiýe bilen Türkmenistan kezzaplyk edip, mümkin biz ýalňyşýandyr. Ýöne näme bolsa da resmi taýdan dokumentler seretsek, gowy bolardy. Sebäbi soň bular kezzapçylyk eden bolsa da elinden aýagyndan tutup bolýar bokurdugyňdan. Dogry düşünip tapawdy. Eger biz mışmışlara gitsek, oňsoň biz ucunu tap bilemdik okşun. Dogry düşün. Eger de siz ýok mışmışlara giderliýseniz, gelin ona medeniň. Isleseňiz. Ýöne onun tolk bolma. Bizim bilen seriýoz adamlar işlemez. Adwokatlarym, gurumlarym, öwürler. Men öňüm aýdyp gelýän, egerde häzir kimde kim bize kömek etjek, ýani Farhada we ýani şoň toparna kömek etjek adamlar häzir garalap başlasa şolary. Şuradan halkar gurumlar gidýär. Ine şartlyk çykybyň, o bir gütmi kepdermi, ýa guşşagazmy, serçemi, ine şoň edýän işler şolar. Biz oňa ýykylmalylar. Gaty ýani ýitip gitmeli. Biz derjämizi ütgetmeli bolunny. Biz geçdik o derejede. Bizim täze derejemiz. Şol ýaly biz görürs. Ýuruşyň, göreşiň, söwüşiň gidişi boýunça strategiýany alars. Ýöne hökümet strategiýany netije getirmeli. Bolmasa kakoy tok. Men şu ýaly Serdar mena aýtjaklarymy aýtdym, başga ine halkdan soraw bolsa, senem çatlarda aýlanyp ýördiň. Sana da diýilýändir, soraw berilýändir. Ine näme bir esas sorawlar näme hakda şu Farhada gedip galan näme sorawlar? Şoňa da bir jogap bersek bolardy. Neştaýda bir belläk keçesim gelýär. Psihologiýa taýdan ýa-da hukuky ýa-da kanun taýdan adamlaryň gelişinden hem ýaşaýyş durmuşdan alynan tejribelere göre hemişe-de ýeňişe iň ýakyn wagtyň seni ruhundan düşürjek bolýarlar. Sen indi alyp bilmersiň, sen indi ýykyp bilmersiň, sen indi bu ýoly geçip bilmersiň, al gutordy, inni gutordy dip psihologik taýdan we moral taýdan adamlaryň uğrundan döwjek bolýarlar. Bular
halka garşy işleýän metodlaryň biri. İkincisi mesela şu günkü günne Farhat 19 güni akşam alındı diýenden soň alındı diýip habar geldi, maňa Nuri habar etdi. Sizin bilen habarlaşýan mämi çerçetden muny millete duýdurup başladyk, aýdyp başladyk. Eger daşa oňorup bilsek Türkiýede bolsa, Türkiýede çykarılan ýagdaýlaryny serederiň ızalaryny emma welin çepekçi ve yalançı toporu ve töhmetçiler toporu diyesim geliyor. Da şu yalançı töhmetçi, çepekçi emlerliğin çepek emmede çalıyor vakti konsepte de attı. Yalançı ve töhmetçi toporu diğer şuna başladılar. Gitti, sagat planına dersine samandıktılar, öldürdüler, eğittiler, beyittiler, falan ettiler, pistigan ettiler deyip oti kavelin. Bunun üstüne de kıynansak hem Avrupa yurtlarına olsun ya da yine de şu Avrupa yurtları diyeli. Avrupa yurtlarına yerleşen kâvirleri alışmışmışa inanyan olsanız 30 yıllap döşünü kakıp oturanlar var. 15 yıllap döşünü kakıp oturanlar var. Biz başladık bu hareketi, biz başladık bu vaynanı, biz oyandırdık bu halkı deyip oturanlar bugünkü gününü kıynansak hem halkın yanına durmağın yerine şol çağanın izini idemeğin yerine ucu gitti, öldürüldü. Käbirleri hemişe Rus diline çıkış edýän bolsa, diňe türkmençe çıkış etdi. Näme sebäpdirligini özü düşündürerler. Onu soramyzak, biz idemizak belin. Şeýle sonra gelen wagtyň halk taýýar boldy. Harfadyň alyp baran ýoly, ulanan metody, ol özüne saýlap alan metody, biz onuň bilen müňler çekedek, yüzler çekedek gürleşdik. Şol metod bilen ýörejegem berindi we şol metody bilen ýörep hem bilemizak hem belki hem görüntü halkyň reaksiýalarynyň, beýleklerinden halkyň köpsüniň kalbyna taht kurdy mysal üçin. Bir gazanly bir zatlary we bu hakykatdan hem Türkiýanyň proseduryny aýdyp oturjak däl, bäde aýdyljak bolýan zat näme üçindir birinji bolup Farhadyňyz gitdi diýip akkauntyna çykyş edip oturan ýalançy töhmetçi toporlary, video, YouTube kanallary ýapyldy, ýa ýene de bir zady ýapyldy berin onuň elinden çykyp ugrady. Başga birileri ýazyp ugrady, onuň kimdigini halkam bilýän äme diýip oturan ýöne näme üçindir bugünkü günne birleşmeli halk men 30 ýyl bäri görüşip gelýän arzuwum diktaturany ýykmak, men 15 ýyl bäri görüşip gelýän türmede oturup geldim, men diktaturany ýykjak, ýurda adatlyk erkinlik getirjek diýenler näme sebäpli Farhadyňyz uju gitdi, Farhad öldü. O käbirleri de muňala ýa Farhady atmaly diýip ýa-da özü atylmaly adamlaryň käbirleri halky bolaşdyryp beren 2019-njy ýylda ýalan maglumat berip. Indi özleri ýalan gepler oturandan soň şollara da maslahat berilende de. Näme üçin onu siz Türkmenistanyň diýen bolsaňyz, provozasiýetni organizasiýa bolýan bolsaňyz, onun bilen ýa-da bu bilen ýa-da beýlik bilen gurama bilen baglanşygyňyz bar diýen wagtyňyz sizi aýdylýan zat ýa-da siziň etmeli zadyňyz belli. Biz size öwretmeliler o zady. Murat Gurbanow ýalňyş ýolda bar eken. Ýa-da Serdar Hojanepes adam aldy eken. Ýa ýene bir zat eken. Ýa Alişer Zaynulyn gyýjy eken, ýa saçy öskün eken. Ýa beýle kıvır zat eken. Ýa-da bu garaz aýtsaň aýdyp oturup bermeli. Her kimiň bir kemsiz gözel bolmaz. Ýöne birege bokatyp oturup 30 ýyllyk oppozisiýa men diýip oturanlara 30 ýylyň netijesinde 30 ýyllyk oppozisiýa mı diýip soragy berilenler käbirlerine Halmurat bolsun, Saparykly bolsun, Düýeçi bolsun, ýa-da beýlekleri bolsun, käbirlerine sorananda siz 30 ýyllyk oppozisiýa, howamy? Howa. Oppozisiýa adyna bir gol çekip koyveren bir dokumentli, peçatlı, bir antetli, adresli kağıdınız var mı diyen vakti gerek olsa siz edin diye oturan oppozisiyamız vardığını öğrendik. 3 yılın içinde. 3 yıl bundan ön gıygırdılar, çağırdılar. Bugün halk meydanına ortada bunlar pikir ettiler ki biz halkı korkuzarız. Entek, yani Nuri'nin bir efirine dinledim, Nuri amaydı oti, entek indi bu halkı oyonunu, indi bu halkı durdup bilmersiniz. Indi bu halkı durdup bilmersiniz. Şeýlelikde ýene de belgedek ýatlaýan edildeşler DWT, Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hareketi siyasi damaryny Fransada taşlady. Murada sağ bolsun şo başlaly bäri. Şonuň uğruna gelin aktivist bolsaňyz, adyňyz eşdilendir Türkmenistanyny, birat ederler Türkmenistanda diýip çekinýän ýerleriniz bar bolsa,
Zafer Yakin, Yemiş Yakin internet adresten gelinme şoňa agza bol. Hani tölenmeli tölegi var $5, $10. Ol straşny zat däl o. Onu tölemeli, onu komsomol wagtymyz SSR döwleti hem okuwçy. Hiç yerde pul almayan, aylyk almayan okuwça 2 teňe töledýärdi aylyk. Komsomol wagtymyz, mektepde okuyan wagty. Şonuň üçin ildeşler buza nime diýmäliň? Allahan nesip edenden sakawyň soňuny seredeliň. Biz indan ýaz Farhadyň entägem Türkmenistandadygyny, Türkmenistany äkidilmejek, Türkmenistany äkitmek adamy gaty ansat däl, suçlamalar bilen, aýyplamalar bilen bilelikde ki polis karakoluna girdi, aýdylýşýarlyk resmi taýdan ýazyldy, günü geler inşallah çykarar. Sonra beren ýok Murad aga, bir nime bar? Var ine Alişer Zaytuniň berýär sonra. Daşyndan Erdoganyň kuşkunam alyp bolýar. Hormatly watandaşlar, ine şular daşyndan alanlar. Ol wideony maň görkezmediler. Olar içine girenler, ine içinde oturup ine Farhadyň dasyýatyny toppak bir dasyýa. Farhat görkezendirim size. Ýadyňyzda bolsa, ul toppak dasyýa. Gyzyldy abloşka tamam, gyzylmy, göýekmi? Ul toppak dasyýa, ýani içinde adwokatlar receptiony görünüp dur, nomerler ýazyldy. İçeri işler ministri ya beýle görünüp dur ony. İçine almak bolanokda. O hayp için edilmeýär, o duş için edilýär. Ofitsiarny arda bar. Ardany ofitsiarny berýän onsoň duş almagam gaty kyn zat randewu almak ministr bilen. Doğru düşünün. Bir günde beýle bermeýär. Onu gat şart ýagdaýda alýar. Sebebi arkasynda onuň vekilleri işleýärler bular. Şular prosedura boýunça gaty dogry ýörep barýarlar. Menem käwagt bular maslahat berýän onuň oturup analiz edýär. Seredýärler, dogry bolsa olar ulanýarlar, dogry däl bolsa etmeýärler. Ýöne men analiz edýän täze men köp zatlar etdirdim. Ýani ýuridisk administrativna gatda barýarlar. Egerde Türkiýe döwleti we Türkmenistan döwleti pul arasyna gatnaşyp, ogurlap bir oýun oýnaýan bolsa, onu biz bilmez. Ine ýakyny bilner ol. Onu bulary mejnarod suda gitmeli bolýar. Türkiýeden Türkmenistana. O başga oýun. Ýöne şuňlukça resmi taýdan alan maglumatlarymyza görä inşoýaly. Biz sizden hiç hat gidilemiz ok. Giden bolsa bir ýerde dokument bar bolsa gitdi diýip resmi taýdan biz aýdas gitdi şul. Boldy. Başda men çykyş edende aýtdym azyzy. Bilen ok gitdimi gitmelim ýa şul akidilýär men biz muny saklap bilen ok diýip. Onsoň adwokatlar uyuşup oturup gürleşip maglumatlary izarlap zadyp biz düşündük. Maglumatlar boýunça şul adam edil resmi maglumatlar boýunça Farhat Türkiýede. Ýöne hakykatdan Farhat Türkiýede mi diými? Onu atyp bolanok. Ine Alişer Zaytuniň diýär, size de kynlar. Sizem ýunusa jaňdyp, ýa onuň ýoldaşlaryna jaňdyp haýyş edip bilerdim. Onuň barany size video bolar. Uratmaz da açyk eferde görkezip. Ýa-da sizem ýoldaşlaryňyz bar. Şonuň hataryna goşup bile ıladyp bilerdim. Farhadyň adwokat diýär. İstenen adam gelsin ýanymda işlesin. Men ine meniň işledim görünýär diýär. İşlesinler. Ýöne men gidip hiç kim gözlejek gel, dokumentler oturup ýöne iyi berip wagt ýitirjek gel, bir minut diýip ılgaýarlar. Dogry diýär. Menem şey derdim. Kime gerek bolsa ine. Şey diýmem aýdýar. Gelsinler ine. Eger gerekkä bolsa da onu öýler tutsun adwokat. Serdim. Nälet bolýar? Mysal üçin. Ine DWT we Farhady gorýan toparlar mysal üçin ýalňyşýar. Mysal üçin Türkmenistana gitdi. Men aýdýan nämet bolýar? Bir taýýarlan otyş şoňa. Birden Türkmenistan tapylaýsa, biz näme strategiýalaryny ütküdürsek, guruş başga. Biz onu taýýarlyk görýäs. Biz o ýerde köp adamy ýatyrtmaz. Näme şular eden okşany? Näme ine bize inanmaň, ine biz yalan aýdypdyk. Mysal üçin. Han siz edin de ine Türkmenistana gitdi. Ine näme edýäňiz? Aýdyň şonu. Edin de. Näme bize seredýäňiz? Biz bu versiýada işleýärler, resmi taýdan. Siz bu versiýada ýani işleň, ýöne hereket edin. Mümkin siz
ýa-ni çykaryp bilersiňiz. Mümkin siz bir zat et bilersiňiz. Munam etmen o geldikleri ýaly çykyp haýyp kazanjak bolup bir topor halky gorkudyp 2 ýyldan bäri biz halky şunu kadar akademik bolsak, ýene 2 ýyl iýine neme diýär. Kime garşy uğraşýar? Näme diýär ol? Siýasatçymy? Prezidentmi? Prawzaçytlikmi? Özem bilenlerdir. Gowy sorasaň. Bäärne prezident diýip ýa. Biz saýlawra goşduk. Saýlawda 5% aldy. Serdaram bilmedi. Türkmenistanyň içinden bir saýlawçy bardy. Şonam bilmedi. Serdaryň konkurenti. Prezident diýip ýatpýar özüne. Prawzaçytlik diýär. Hany prawzaçyt? Siýasatçy diýär. Siýasatçylar beýle gurlany. Myrry, pyrry, zyrry, haramda urýandatdyr diýeni. Üstüne tiýdiler, etdiler, beýtdi. Urýandat diýeni. Siýasatçy medeniyetli iş alyp barýar. Adamlar ynandyrýar. Sabırly bolýar, medeniyetli grammatika, gramatny düşündirýär adamlar. Detallarny içinde. Bilmese barıp tizden öwrenýär da görkezýär, öwrenýär. Ine o siýasatçy. Türkiýanyň prezidenti geçdi. Handy siýasatçylar näme üçin çykyş edýär? Siýasatdan iň uly maglumat şol. Soňky 5 ýylda Türkiýadaky iň uly siýasat bolan waka, hadisa, ýa-ni prezident saýlawlary. Handy çykyşlar? Handy siýasatçylar? Men bir tanqid etmek üçin aýdamok. Siýasatçymy? Siýasatçy ýerine ýöre. Prawzaçytmy? Prawzaçytlik ýerine. Aktivistmi? Aktivist. Bir belliğimiz etmeli. Şoň üçin men diýen, inni biz ýasadyk siýasat meýdançany. İçinde medeniyetli hereket edip halkymyza görüli bolmaly. Many şonda da. Şoň üçin bu zatda biz näme çyp aýdýar? Biz janymyz ýanyp aýdýar. Biz istiýär bizim halkymyz össün, jemgyýet össün, bir topar partiýalar bolsun, kiçik toparlar, aktivistler, beýlik toparlar bolsun, problema ýok. Partner bolsun, partner bolmasyn bizim bilen paralelne gitsin, tapagy ýok. Biz golýar her wagtdan. Karşına giden doktor. Karşıdaş toparlanan bir tutulsa da onam golýar. Tapagy ýok. Ýöne zulüm gelenler halka birleşmeli. Çıkıp akıllı tıran bolup, gomporup, ine men probit etdim, ine beýle diýip ol jargonlu, zıklan jargonlu gürlemeler. Ine geldik bu tema. Oturup çıktın. Näme çyp sen häzir türmelerde 3'den 7 10 esseçelli adamlar oturup bolmasyndan diareye gidip dur, bir topar ölümler gidip dur. Näme çyp çykyp aýdam, boram şu yatan olanlary. Oturdu mu olanlar? Näme çyp biz aýdýa sen aýdam. Näme çyp protest bolnam. Näme çyp sen toparyň ýok. Sen golýan. O fake we komentarlar var ýöne hakyky toparyň ýok adam. Google degen bolsam başlaň ýöne bir siz siýasatçy bolsaňyz onu şurýarak görmeli. Toparyňyz bolmaly, siýasatyňyz bolmaly, programmaňyz bolmaly, bir uğruňyz bolmaly, strukturaňyz bolmaly, o strukturaňyz bolmaly, resmi taýdan guruma bolmaly. Bans şot bolmaly, ada tölegi bolmaly, bir topar zatlar bolmaly. Biz iýdigidir barýa şu urda. Sen näme şüpheden? Ýöne bize güweniňiz ýeten. Biz siz diýende var. Biz ýöne aktivistler bilen, halk bilen ýöne öňe kitçek bolup birimler berip, jemgyýet döretjek bolup, şularyň ýa-ni jemgyýet baýlyklaryny, düşünjelerini giňetjek bolup görüşýär. Şu wagtda da şu halkyň haklaryny iýen ikisant kezama başlaýar. Oldy. Salam Nurcan, men häzir batareýamy öçe, men batareýamy zaryat etmesem. Aýdyr Nurcan, söz sizde. Bir saniye. Salam vatandaşlar. Şu wagt Murat Kılıçdaroğlu'nun aýdany hemme zatlar dogry. Adamları diňe sürükleýärler erbet tarafa. Yani ruhdan düşürjek bolýaňyz. Bu geldikäri ýyzyp bolsun, başga aktivistler bolsun, o daşardan ýene de bir toparlary bar.
bilemok inha TikTok'a da çıkıyor bürgütme ol ganıtlı guşmayı belli değil ol kim ol adın varsa adına ait yaz erkek yalı çık büyüdüp o adamları demetçek ol oturma ol Narcan Muzafferova dedin Narcan Muzafferova seni suda veriyor ondan haberin olsun haramzadı eğer edip bilseniz elinizden kömek edin oğlancığa Näme de olsa ol aktivist, ol adamların hakkını korudu. Madama şoň üçin görüşdi. Şu yolda ölmelemese ölecek men deydi. Siz olsa ağzınızı doldurup hapa gürläp adamları unijad etmekten başka teden edip bilen adınız yok. Siz özünüzü pravazashitna deyip hesap edýäňiz, onları gelýäňiz, özüňiziň ýüzüňizi görkezip diňe adamları bir neme videomassızlar diýýäňiz. Näme kömek etdiňiz adamlara? Realny şu güne çendi. Aýdyň bir adama kömek etdiňizmi? Erheli. Ne o taraftan erheli kömek edýär, ne bu taýda, ne Helsinki'den, ne de Karizipler. Bir de adamları neme dip küşkürdüp yalan informasiya berip devletin üstüne grupasına ne bediyerler yani olacak işler bu adamlarım ağzını çörüğü sokuyor onun için biliyorlar kimin kimdiğini o sizin auditoriyanız var özünüze menzeş auditoriya diğer şolar siz dinleye halk akıllı olun hem de koyup analize edin näme bu taýda informasiýa berilýän bolsa ol %100 dogry. Oň üçin devlet topary diňe açyk arasy gürleýändir. Oň üçin madama da sizi davet edýän, priglашать edýän, gelin abone olun, iň arasy informasiýalar, çyn informasiýalar bu taýdan alın. Boldy, sag bolun. Sag bolun, Nurcan apam. Sabırlı bolalım hemmemden. Hiç kime hiç tatdimeyen. Her kim öz işi. Şu ýagdaýda kömek etmeli. Men Nurcan apa aýdýan, köp sag bolun siz soňky mene bilemok, mene 2,5 milyon bäri siýasatda ýöne soňky ýyllarda iň köp eden protest Türk milletiň arasynda. Ine Nurcan. Protest bolsa badyr. Arkasynda ýanky baýdak arkasında suratlar ılgap baryandır. Protest var, eşitlik baryandır. Sağ olun. Halkımızı büyüdük korumalı. Halkımızı büyüdük korumalı. Canımızı vermeli. Yani bu halk bizim halk. Vatan bizim vatanımız. Yine şöyle bir komentari var. Pasostan bir güýjügi Abalakova tutturdu diye yeni bir güýjügi ýannaky olanlar tutturdu. Yok, o mümkin değil. Ol arada ýazyp biler. Konsulluq arada ýazyp biler. Olardalar ýöneki tertipde serdiler. Ýönek hökümet tarapyndan arda bolsa, onu mysal üçin bir statiýalar goşup arda ýazyp, ikisi döwletiň arasyndaky şertnama, ýagny terrorizme garşy, ekstremizme garşy şertnama baglanyşykly bir madda, ýani baglanyşyp arda gelse, onu serdiler. Bolmasa, ene Abalakova advokat alıp prokuratura ýazyp, prokuratura Farhat Meymankuliyewi çağırıp ine şuraya ettin. Şuna cevap ver, cevabını al ya erti yeni gel, bir gün yeni gelip обычный adam ýaly gelip şular neme diýe, ondan prokuror şöýde ýalňyşlykly tapsa, şu suwda Farhat Meymankuliyewi çağırıp şu ýerde onuň bilen ýanky ýa başlama sorady diýe, ýa da ştraf etdirýär, ýa da perostan üçin bir otuň işledi, ýani meriýada işledi da dedi, ýa da şu hem informasiýasyny aýryp ofitsialny bagyşlama sorady. Aýgyra on başga bir tertibi bar. Şoň üçin hususy adamlar onu edilmeýär. O ýalan. Muňa iki döwletiň arasynda oýun sebebi ine içeri işler ministriniň ýanyna Farhadyň topar baranda gülüp otyr ol. Başga adam näme derdi? Başlan bizim şertnamamız var. Ana Türkmenistan şöyle düşünşün başlan diýerdi. Ýok gülüp otyr ol. Gülüp oýnap otyr gözleri. Biz görüş çödür. Onu aýtmady lekeniňiz zat. Şonuň üçin bu zatlar iki döwletiň arasynda uly derejelerde geçirilýär.
yönü. O yerde de tertip var. O yerde de bizim şertnamamız var. İstediğin adam elinden kandırıp alıp gider diýen zat yok. Farhat Meymankuliýew adam öldüren ok. Narkotik satan ok köçüde. Dealer däl. Terörist däl. Adam yaran ok. Teröristik organizasiýanyň wekilleri. Ekstremist däl. Blogger. Boldy. Onun için buraya ak edilmeýär. Egerde iki döwlet şu ýaly resmi taýdan maglumatlary ýalan berip uğurlap ak eden bolsa, bu международный skandal däl. Bu super skandal. Ine onu bir küçük blogger üçin iki döwletem gowy taýýar. Gowy urulýar. Görürsüňiz. Şoň reytinglaram düşýär. Berdimuhamedowa näme boljagy Hudaý bilsin. Sen bizim oturmaz. O Türkiýanyň prezident, ýaňy bolan prezident ona agry derw çökýär. Bir Farhat üçin näme gerek? Ona bir какой-то Farhat. On Farhat Meymankuliýew diýen adam bilýänler o. Olu ýaly ýa meselesi de ýaly. Ol Gurbanly Berdimuhamedowa gerekdir mümkin. Ýöne Erdogan, ba Farhat, ýok Farhat. Onun işem yoktur. Onun özüne söýýänler bilen işi ýok. O Farhada nimeler ýaly. Hormatly vatandaşlar, başga soralar bolmasa, onu biz efir uturary kommentariýalar gatdy köp men hemmetini goýup bilemok. Serdar, egerde başga soralar bolsa, ýani köp gaýtalynýan soralar bolsa biz jogap bereriz. Soradan da Murada esasy ýene de bir gezek ildeşlerimize Türkmenistanly halkymyza birat ýatladylyň. Eger zalim bir mazlum zulüm etjek bolsa, zalimin zulmü varsa, mazlumun Allah'ı var diýişýärler. Kur'an-ı Kerim'i hem her bir ayeti haktır, çındır. Şonun için hem eger de bular bir plan biçen bolsalar, buların planı başına geçirecektir Allah Taala. Ki yine de näme diýet? Allah Taala'nın eline taýygy ýok. Dünýäde adamlar kowalap durur ýaly. Bendäni bendesine sebäp edýär, bendäni bendesine terbiýe etdirýär nesip bolsa. Ve bendäniň eline berýär gelejegini gurmak, gelejegini taýýarlamak. Sen ertir bal yesin gelse, sen bugün akşam bal almagyň aladasyny edersin. Sen ertir ne halin varsa görerdin diýip bugün işat almasaň, ertir on ağzına düşersin. 30 ýyllap bu Türkmen halkyny we soňky 3 ýyldan bäri hem hizirlanyp oturan situasiýa şu. Diňe mys bilen, boş gep bilen, o diýdi, bu diýdi bilen, öňe gep bilen howalak gezdiler Türkmen halkyny. Allaha jany şükür, Türkmen halky danadyr, akyllydyr. Şutaýda Rozway ağa diýip ýazypdyr. Iň bolmana göroglyň akpamyga kalyň edilişler ağzy birligi öwreneliň, göreşe öwreneliň diýipdir. Göreşe taýýar bolalyň, psikologik taýdan baş ederler, moral taýdan baş ederler, elinden geleni her zat etjek bolarlar. Yeňiş ýakynlaşan wagty içiňe de düşýär bir zat. Ay, biläýmedim öwdip. Dil şo pikir kelläňize gelýän bolsa, bilinki yeňiş ýakyndyr inşallah. Sağ olun, minnettar, Allah'a emanetsiniz. Sağ ol köp. Ine Nurcan apa soňky söz diýjek bolsaňyz, biz efir ýapjak ýoş-ýoşdan. Ýaman nimeler köp, kommentari, hemmetini nimet bolany aýdyn. Halkym edepli bolalyň, ananalyň Farhat Durdyýew ýakyny çykjakdyr. Ol adam öldürmedi, garakçylyk etmedi, terörist däl, ýa bir başga bir neme zat etmedi. Bir kiçijik bir tabii ki problemalar bardyr. Ol onu çöderler hökman. Biz de ona sabırlyk bilen garaşalyň. Böyle bolgusyz gurrunlar etmäliň. Özümizi aşak düşürmäliň o seviýelere. Şoň üçin hememiz birlik bolalyň. Bu ýolda sabırlyk bilen garaşalyň, hemme zat gowy bolar. Sağ olun köp. Menim bir goşup geçeyin. Hormatly vatandaşlar. Biz Farhady hökman goramaly. Alayda aktivistler. Sebäbi ananyň Farhady aýrdygy bizim birimizde ýapşarlar. Bir-birden hem ýanky bizi ýoş-ýoşdan derbi dağın ederler. Ine aktiv akitmeder, derbi dağın ederler. Halk öňünde bizi ýanky moral taýdan gaçyrjak bolarlar. Rejimiň itaat maksat şol. Ine taýrap durundur ol Şatgul Şyhyýew diýip giýje uni şol atdyraýdy. Yamanlak gelýändir ýöne.
yamanlamanda adam arını tapyandır. Ulan korkuzup zat edip. Şu ýaly adam betbakçylyk bolanlar bileşmeli. Bileşmesen mi? Bileşmek mi? Minimum pähsil vermeli. Men şeýle düşünýän. Doğru. Bir kömek edilen dokmy? Şoňa ziyan ýetirmeli. Onda mümkin ykbal şeýledir. Näme deli? Şoň üçin görüşümizde bek görüşmeli. Hiç kime inanmaly. Ýöne diline de puhta bolmaly we sözüňe de puhta bolmaly. Başga maç ýok. Inam düremeli adamlarda. Inam döremek üçin hem sen ynamly hereketler etmeli. Bolmasa adam inanmaz sözüňe. Ynamly ýa-ni risk alyp hereketler edeninde adamy ynanyp başlaýar. Şo ýaly. Şoň üçin goşuluň egerde siz ine Farhat gitti Türkmenistan diýen bolsaňyz, onu şuna kotdan başlaň. Farhat Türkmenistanda men näme bilýän? Şondan başlaň. Biz ine şuna kotda bizim maglumatlarymyza görä, alan resmi taýdan maglumatlary görä Farhat Türkiýede. Biz şuna kotda. Haçanlar şu resmi taýdan habarlar Farhat içinde diýse, ya bizi alan motoru, biz şunu ulanır şuna garşy. Pikir etmeň Farhaty aldylar, hemme tamamlandy. Ýok, inni başlaýar. Şoň üçin strategiýa eger Farhat Türkmenistanda bolsa çalşylýar, şuňlukça biz şu strategiýany ulanýar. Eger Farhat Türkmenistanda bolsa, biz başga strategiýa ederiz. Biz onu taýýarlyk gördük. Pikir etmeň. Biz durmaz. Tapawy ýok bize. Hemme üçin görüşýär. Şoň üçin ruhdan gaçmaň. Bul biz teýade etapa geçdik. Soňky güýçlerini rejim görkezip başlady bize garşy. Biz ona ýeňip görkezsek başga güýjem ýok şoň. Başga ediljek poham ýok başlan. Şoň üçin gorkmaň, nezip bolsa ýeňiş diňe biziň arkamyzda bar. Biz her bir oglanmyzy goramaly. Efire gelip kommentariýa ýazýan üçin sag bolun. Bağıştan biz hemme maglumatlar berip bilemdik resmi taýdan. Advokat ruhsat berse berýär, bolmasa berip bilemdik. Menim o ýerde köp zat çözemok. Advokat çödýär. Näme diýse şo bolýar. Her wagt şuraya iş horanda advokatlar gidişýärler. Biz gidişemdik. Biz mass mediada gidişýär. Ýöne yerlerde advokatlar gidişýär. Şoları dinlemeli. Sag bolun, sagman galyň. Hemmeňize üstünlük, janyňyz sag bolsun, özüňizi goraň. Farhat inimizden azatlığa çalçıktın. İnşallah. İnatasına da ulu Allah kuvvet versin. Şuraya kıyın adayları geçirmek için. Sağ olun. Sağ olun. Türkmen halkı ağzı birdir ve danadır ediyorlar. Yattan çıkarmam. Doğru.